Bazarlarda Samsung, iPhone, LG, Sony we şuňa meňzeş telefonlaryň satywy çäklendirilýär. Daşoguzyň bazarlaryna Samsung, iPhone, LG, Sony we şuňa meňzeş meşhurlyga ýa bolan telefonlaryň we kompýuter enjamlarynyň satywy çäklendirildi diýip Daşoguzy çeşme 27 aprelde habar berdi. Şol sebäpden agzalýan enjamlaryň welaýatyň administrativ merkezindäki Bazarlarda gytalanlygyny aýdan çeşme ýöne seýrek de bolsa tapdyrýar diýip sözüniň üstüne getirdi. Täze gadagançylygyň girdilen wagty we munyň mümkin bolan sebäpleri bilen gyzyklananlygyny aýdan çeşme bu gadagançylyk şu ýylyň ýanwar aýyna girdilipdir. Telefon satýan we bejerýän onlarça adamdan soradym. Olar bu telefonlaryň eýe bolan mümkinçilikleriniň ýörüýte gulluklarda närahatlyk döredýändigini aýtdylar diýip gurrun berdi. Gowşan habarda telefon ustalarynyň sözlerine salgylanylyp, agzalýan enjamlar arkaly adamlaryň petikli saýtlara girmäge mümkinçilik gazanýanlygy, bu ýagdaýyň häkimiýetleri injeliksyzlandyrýanlygy agzalýar. Näçe petikleseler-de raýatlaryň maglumatlary bökdönşsiz okap bilmegi şeýle çäklendirmeleriň girizilmegine sebäp bolupdyr diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Häzirki wagtda bazarlarda seýrek de bolsa Samsung, iPhone ýaly telefonlar tapdyrýar diýip gurrundeşimiz şäherdäki elektronik enjamlary satýan onlarça işgäre salgylanyp gurrun berdi. Mälim bolşýaly Azatlygyň web saýty Türkmenistanyny petikli bolmagyna galýar. Ýurdun raýatlary erkin maglumatyň akymyna goşulmak üçin şahsy virtual torlary, proxy ulgamlary we başga da dürli telefon tilsimlerini ulanmak arkaly internetdäki petiklenen diýwarlary böwüsýärler. Azatlyk radiosyna mundan ozal şeýle ýagdaýlar barada ýyly-ýyly maglumatlar peýda bolupdy. Ýurdun demirgazygyndan gelip gowşan habarlardan çen tutulsa yerli ýaşaýjylaryň petikli saýtlara girmek üçin dürli tilsimleri ulanmagy, ýurdun içindäki maglumat dolanşygyny puta gödäwçilikde saklamak üçin berk çäreleri görýän häkimiýetleri injeliksyzlandyrýana çalym edýär. Galy bersede halkara hukuk goraýjy guramalaryň Türkmenistanyň söz azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaýradýan hasabatlary hem ýurtda maglumatyň ýiti çäklendirilýändigi barada pikir döredýär. Mundan ozal türkmen häkimiýetleriniň interneti ýygyrlamak üçin içalyçylyk programmalaryny satyn alýanlygy barada maglumatlar peýda bolupdy. Dijital howpsuzlyk boýunça hünärmenler türkmen ulanjylaryna interneti petikli saýtlara girmek üçin Tor browserini ulanmagy maslahat berýärler. 2014-nji ýylyň dekabr aýynda Türkmenistanyň internet torunyň ösüşini we internet hyzmatlaryny etmegi hukuk taýdan düzgünleşdirmek hakyna kanun kabul edildi. Bu kanun raýatlaryň internet torundan peýdalanmak mümkinçiliklerini düzgünleşdirýär. Ýurdun kanunçylygyny ýakynan synaýan käbir ekspertleriň aýtmagyna görä agzalýan kanun häkimiýetleri ilatyň ýurdun çägine internet torundan dol erkin peýdalanmak mümkinçiligini çäklendirmäge esas döredýär.